gözüm doýmady, Gara gözüm doýmady. Mende dörän bu söýgi Hat ýazyp goýmady, Hat ýazyp goýmady. Mende dörän bu söýgi Hat ýazyp goýmady, Hat ýazyp goýmady. Gaty görme gözel gyz, Men-ä seni söýýärin. Sözümde durjagma, Saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin. Gaty görme gözel gyz, Men-ä seni söýýärin. Sözümde durjagma, Saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin. Ýa-da başga birine Seni söýýän diýdimmi, Seni söýýän diýdimmi? Sözümde durjagyma Oňa wada berdiňmi, Şoňa wada berdiňmi? Sözümde durjagyma Oňa wada berdiňmi, Şoňa wada berdiňmi? Eger şeýle bolsady, men azar galmaýyn. Iki gün arasynda biten tiken bolmaýyn, Biten tiken bolmaýyn. Eger şeýle bolsady, men azar galmaýyn. Iki gün arasynda biten tiken bolmaýyn. Biten tiken bolmaýyn. Gaty görme gözelmi, men-ä seni söýýärin. Sözümde durjagyma saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin. Eger şeýle bolsady, men azar galmaýyn. Iki gül arasynda biten tiken bolmaýyn, Biten tiken bolmaýyn. Saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin, Saňa wada berýärin. Ýene bir 4 sany 50 ýaşardyk etdi. Günde toý bolup dursun. Bajy. Birden çıkıp böyle olmaya zaman sunmaya. Hoş geldin. Çok merak ettim. Orada. Okula yetti mi? Illere gezip toý diýip gelene. Toýuň höwri köp bolsun. Alyň içeli. 50 ýaşda 50 otyr sona. Işler 100 ýaşda da 100 Ýüzleşip oturalım. Iň bir sylanýan, iň bir otlişnik. Durmuşda-da iň bir özüni tanadyp ýören klasdaşymyz Babanýaz. 50 ýaş Ýaş bersin. Ýene bir ýarym asyr bolsa ýaşasyn. Çoram soňra bilen göz ýüzüni görýär. Öndüren çagalarynyň göz ýüzüni görsün. Çoram bilen başyň bir ýassykdan, puluň babanýazdan, goşuň bir sandykdan aýrylmasyn. Hemişe seň haýyryň toý diýip gelen oňat günlerde gatnaşyp oturyber. Mana klasdaşymyz Babanýaz 50 ýaş toýuny belläp otyr. Toýlaram märek bolsun, ýerine uzak ýaşasyn. Hemişe gazananlaram toýlaryna gitsin. Çaklaram bol bolsun, toýlara ýazylsyn. Elmydama mana oglunam öýlendirip, oň toýlarynda da oturar inşallasa. Hakyky hakyky. Tüweleme o aýtýana. 200-iň ýanynda hiç zat ol diýjek. Asa 25 dakika bolýar da. 25 ýaşym bolýar. Hakyky. Ananda. Hani kuna baban ýaz, mana 50 ýaşdan kutlu mübarek bolsun. Hemme sizlere başyňyz bilen akdyklaryň, çuwluklaryň, çuwluklaryň bagtyna guwanyp oturyň. Ara ýörüň, kuzun näme diýjegim ýok. Aýdy aýdy. Toýdan bolsun, hemsi şular ýene gelip toýa geleli. Sonra alkışlar erdiler diye gördün. Her haydi burada adaydan da çok azıcık yokanda da duyan da tort gitmelerler. Bular hemmeden ýokary. Mala diye. Yok değil mi? Ola bile Babanýaz 50 ýaş bolsun derler. Bulara getek elmydama toý diýip geleli. Daýymyňa ýene 100 ýaş bersin. Akdyk çuwluklaryna guwanyp, diňe saçaklar toýa ýazylyp otursyn. Şulara getek hemişe toý diýip geleli. Märek bolsun ýaşlara. Baban ýaz, sona 50 ýaşlaryň mübarek bolsun. Bileňiz, janlaryňyz sag bolsun, uzak ömür bersin. Allah hemişe sizlere getirip toý diýip geleli. Toýlaryňyz toýlar bolsun. Ana sona toýlaň märek bolsun. Hemme 50 ýaş märek bolsun. 100 ýaşa oturyň. Ona bile jüpje Hemişe toýhana bolsun. Daşyňyz çuwlukdan dolu bolup, hemişe agzybirje bagtly ýaşaň, janyňyz sag bolsun, dagymyza başyňyz bolsun. Tamam. Şuradan muhtarın yeter. Tamam. Şuradan muhtardan şöyle bir. Babanýaz 50 ýaşyň kutlu bolsun. Hemmelere getek toý diýip geleli. Jan saglykda ýaşa, 120 ýaşlaryň Tamam. Şuradan aşağı şöyle bir. Babanýaz sona 50 ýaşlaryň kutlu Hemişe saçaklaryňyza toýa ýazyp dursun. Aglaşdan aç bol. Sag bol berekella. Arzuw aýdasmy onda? Bayram aga aýdyň onda. Sag bol berekella aýdan gelsin ýene. Ýaşlar märek bolsun, janyň sag bolsun. Ýaşy çäklendirme, uzak uzak ýaş bolsun da. Ýüzüne toý bolsun, gündakini Hudaý bersin. Ýeneki bahanalarynda oturlar ýene. Sag bol özüňe berekella. Al içelim o zaman. Gowy. Hemişe sag bol. Janyňyz sag bolsun, toýuňyzda gaýtana inim. Men aýtdym ýaňy. Ana ýene gutla bereli Aman aga. Ana Ahmet aga gutlaly. Ahmet aga aýdyň. Güzelden söz belli oturur, 150'sin belli oturur, maslahat eder. Nay nay, obşul oturanlar oldu. Hemen bileceğiz inşallah. Tamam, ana berekella. Tamam ya, merak etme. Anda anacığım, aydan video verme aytacağım. Şöyle kutlama tutlayıp, kutlama da kutlayayım. Yaşlara merak olsun, Allah'tan sağlıklı yine 50 yaş versin. Sonra gelip de toyla gelelim. Merak olsun. Yüzeyler orada. Yaşlara belli olsun inşallah. Kemal ağa, sen momente fidanı kutlayalım. Babacan, köy köp bolsun ay. Babacan, ondan sonra 150 yaştan söz belli oturuyor, hemme koy. Ha. Sen onu kuratıyorsun, 50'den belli küçük de. Son çok olumlu değil. Üç gezek bölecek sen. Şimdi gezek 100 yaş oluyor mu onda? Ha, 150 yaşında üç gezek bölecek sen. Yanında ortalığı. Kemal ağa, al koyun toyan, belli ortalığı. Ay on son pava diyeceğiz var ya. Tak bir de 50'den oturuyor. Ay bana. Onu harcama lan. Onu söyleyecek belli versin de. Ay Hadi gidelim tamam. orada. Saçaklary gülüp dursun, hemişe saçaklary gülüp dursun, hemişe Ýene bir 50 ýaş ötüp inşallah diýip bellap oturaly. Jan saglyk bilen. Ella gelinlerine agtyklaryna Märek bolsun. Babanyanın yaşları märek bolsun. Babanyanın yaşını öyle gene öyle kıyerek elliğini o da belli oturur. Boş koymasın ha. Hatta. Kıyerek öyle kola işlerine ya. Märek olsun. Şu Avray'da yaşamak niyet verirsin. Maksat aydın da. Aytdım. İsay. Eski değil mi? Anadan kaldı. Onu aldı. Hem aydılar bunu hem kazı olsun. Nasıl olacak olsun? Baba. Märek olsun bilden kusun. Uzak yaşın bunu köylük. Yılda belli oturuyor. Davay. Mutlak oran. Hayırdır? Ye. Bir kol kazanırsa yüzüne kadar bile yok. Ne var? Mina näme diýsemem a, baban ýara. Hakdasym, bisikletden bile oýnap ösen, owadaşym, klasdaşym, hemmeden hakdasym, baban ýar mana sona bile 50 ýaş billa 50 ýaşlar 50 bile elleşdiňiz. Men 100 bile dem yüzleşip inşallah da munam billa oturyň märek bolsun toýlaňyz. Hemişe öýleňde toý toý bolsun hakdasym. Märek bolsun. Elmine okadayıp arkada manuyladık. Hakdaşma var, näme diýsemem a. Geçirin ha, gaýtma. Şimdi abime çekin bana bırakın. Patlasın, yani zaten etiyorlar. Şöyle durma dedin, şöyle durma. Ekasına da ne baba ne da da geldi. Hadi çek, aydın olsun. Ağlak koyramıyım ya. Al geçelim onu da merak etme. Haydi geçelim. Rıpay varsa birden öyle. Sona bilen babanýar. 50 ýaş başymyz jemläp deňdeşler, klasdaşlar bolsun. Sona babanýar. 50 ýaş toýlaryň kutly bolsun, mübärek bolsun. Janlaryňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Perzentleriniň bagtyna, döwletine, olardan olan aklyk çowluklarymyzyň bagtyna, döwletine, iki başyňyz bile saglyk agzybirligiňiz bilen guwanyp, begenip uzak ömür sürmek sizlere nesip etsin. Goşgy. Goşgy ýaman uzak elleňiz ýagdaý. Mile, mile. Özlerini, özlerini İki kupledin ayda. Zakaz edipdirler özleri. Onda şöyle aýdalyň. Babanýaz sona doglan günleriňiz 50 ýaşlaryňyz gutly bolsun. Herne aklyklaryňyza, çowluklaryňyza guwanyp, diňe toýlarda duşmak nesip etsin. Ýap-ýaşlaryňyz diňe bileje, bir ýassykda garraňyz. Gutly bolsun. Aýdana mübärek bolsun. Alyň içeliň ondan. Daway içeliň. Ha şöyle aýdalyň onda. Aýdalyň Babanýaz ýok ýa. Babanýaz uzak ýaşasyn, 50 ýaşam. Uzak ýaşaň, herne 150 ýaşaň. Saçaklaryňdan doly bolsun, diňe toýlara ýapysyn. Alyň içeliň mübärek bolsun toýlar. Ha, bolsa bawla getir. Aman toý gitsin. Bawla haýyr toý gitsin. Şuň bu 200 ýaşyň şöyle hemme kişi bolsa stoluň başynda akyl belli otur diýme. Şol hemme hem ýaşy ýoksa. Allah Toý bolan rysga bol bol. Iyi döwlethana toýdan bolsun ha. Menem goşulýan söze. Inim senem sag bol berekella. Türkmen iline nazar salan diýary Ýazlarym bol, güýzlerim bol, sabam bol. Oguz hanyň Gorkut ataň dowamy. Türkmen ilim, sen aman bol, aman bol. Dogan gelýär dogan didaryny küýsäp. Türkmeniň söýeni ojak hem ynsap. Garagumy Köpet dagy gujaklap, Owal-ahyr, sen dowam bol, dowam bol, Türkmen ilim, sen aman bol, aman bol. Essalawmaleýkim, bu ýerki dabaramyza gatnaşýan eziz myhmanlar, hormatly obadaşlar, eziz adamlar! Ynha, bu gün görüp durşuňyz ýaly, Obamyzda, ilimizde uly hormatda peýdalanýan uly hormatyň eýesi halypamyz Babanyýaz agamyz şeýle hem Sona biziň abadan ojagynda şeýle ullakan şatlyk toý dabarasy dowam edýär. Ynha bu gün görüp durşuňyz ýaly Babanyýaz halypa özüniň 50 ýaş toýuny belläp, uly ilimize, dogan-dost-ýarlaryna, klasdaşlaryna, barça myhmanlara toý berýär, çanak tutýar. Bu günki 50 ýaş toýlaryňyz gutly bolsun diýýäs, gutly märek bolsun. Elmydama halypamyz Babanyýaz aga öýüne gelsek, toý dek geleliň, toýçulykda gatnaşalyň. Doglan günleri gutly bolsun, gutly märek bolsun. Ynha, bu günki ajaýyp toý günümizde, bagtly günümizde eýsem, külli Lebap topragynda meşhurlyk gazanan bagşymyz, öz bagşymyz, halk bagşymyz Seýitnazar Begmädow özüniň birnäçe ajaýyp türkmen halk aýdymlary, estrada aýdymlary bilen bu günki toý dabaramyzy gutlaýar hem-de myhman Eýsem, Seýitnazar bagşyň her bir aýdymyna ussatlyk we sazandarlyk etjek ussat sazanda ýigidimiz Agageldiniň adyna gutlaýas. Galyberse-de, bu günki ajaýyp aýdymlaryň sazlary ulus ilimize, tutuş obamyza ýaň saljak biziň ussat halypa ses operatorymyz Maksat Azarowyň adyna gutlaýas. Şeýle hem bu gün ajaýyp toý günüňizde siziň oýnajak her bir owadan tanslaryňyzy. Owadan ýüzleriňizi ajaýyp keşpleriňizi ölmez-öçmez ýadygärlik ýazgylaryna geçirýän biziň ussat wideooperator dostumyza Şöhratyň adyndanam, şeýle hem ine halypamyz Babanyýazyň şägirdi Sylapyň adyndan bugünki toýlarymyzy gutlaýas. Toýlaryňyz gutly bolsun diýýäs, gutly märek bolsun, hormatly myhmanlar, mähriban ildeşler, hemmejaňyzyň işdäňiz açyk bolsun diýýäs. Bu gün ajaýyp toýumyzy geliň birnäçe ajaýyp türkmen halk aýdymlary bilen toý dabaramyzy dowam edeliň. Sende ýatyr çagalygymyň gaznasy, Ykbala ak pata beren obam sene. Toýlarymyzy bezeg dutar gaznasy, Çeşmesiniň suwy, tereň obam sene. Gizlin peçek oýnap gezen ýerlerim, Ilkinji şygrymy ýazan günlerim. Juwanlygyň mährini syzan günlerim, Gül gunçasy, baga eren obam sene. Kamatyňa melul çaga göwnümiň, Giňeltdiň mähirden eýläp göwnümi. Ýeňmek öwretdiň durmuş öwrümini, Düzi giň, sährasy, seleň obam sene. Ýap boýunda ösýän tallaryň eziz, Ak mekdebe eltýän ýollaryň eziz, Sada göwün mährem illeriň eziz. Duruşyna gudrat sene, eziz obam sene. Onda, hormatly ildeşler, bu günki ajaýyp töwirmizde meşhur halypa bagşymyz Seýitnazar Begmädow özüniň birnäçe ajaýyp türkmen halk aýdymlary bilen bu günki toý dabarama dowam edýär. Bolsunmy?